Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyna. Hormatly arkadaşlarymyň, ýaşlarymyň okap, ylymly, bilimli bolup, öz işine ökde hünärmenleri taýýarlamak hakynda edýän aladalaryndan uğralyp, Türkmenistanyň telewiziýe, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlangyç hünär okuw mekdebi 2020-2021 ýyllar üçin şu hünärler boýunça talyplyga kabul edýändigini habar berýär. Tele radio gepleşikleri guramak we taýýarlamak. Tele radio rejissörlüğü işi, tele kinooperatorçılığı işi, kompüter montajçı, ses rejissörün kömekçisi, sport synçysy, montajın rejissörü, urumçy rejissörün kömekçisi, maglumatlar ulgamly dolandyrmak, tele radio kommunikasiýalary işi, bugalterçylygy işi, kitapxana we arhiv işi, kompüter oýunlary 3D ölçeginde modellerleme we animasiýa. Okuwlar tölegli bolup, olaryň möhleti 1,5 ýyl. Başlangyç hünär okuw mektebine Türkmenistanyň umumy orta bilimli raýatlary giriş synaklarynyň netijesi boýunça kabul edilýär. Okuwlary dolu tamamlanýarlary döwlet nusgasynaky başlangyç hünär bilimi hakynda diplom berilýär. Biziň salgymyz Aşgabat şäheriniň Mäti Köseýew köçesiniň 68-nji jaýy.